Assalamualaikum, hormatly vatandaşlar, dostlar, doganlar. Şuňky temamyň ady Türkmenistan halk azatlyk diktatury we regionaky täsirler. Türkmenistandaky häkimet we ykdysady krizis ýetjek derejesine ýetdi. Mesele utardy. Türkmen halky işsiz aýlyk günlük kösenýär. Ölüm ýetim günäsi türmet soglugy Türkmen jemgyýetini deňsizligiň iň soňky derejesine getirdi. Ykdysady ösüş durdy, manat konvertasiýasy ýatyryldy. Bu Türkmen rejiminiň gutaranynyň subutnamasydyr. Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesini dolandyrmany düýbünden başaranok. Ol Türkmenistanyň kadnasyny talamany dowam edýär, bikanunçylyga ýol berýär. Şol sebäpden ol prezidentlik wezipesinden çekilmelidir. Bunu talap etbiljek kim? Ol biziň halkymyz. Çünki Türkmenistan döwleti Türkmen halkyndan ibaretdir. Ol Türkmen halky öz islew arzyny aýdygan biler, sesem berip biler we hökümetiň işi başarmaýanlygyny aýtmana da hukugy bardyr, köçe çykmana da hukugy bardyr. Sebäp näme diýende şu wagtky ýagdaýda işsizlik, aýlyk ýok, açlyk, kösenç dowam edip durka, halk näme edip bilýär? Diňe köçe çykyp paýş edip bilýär. O köçe çykyp ýagdaýyny aýdyp bilýär, gyýryp dünýä aýdyp bilýär, dünýä ýaý edip bilýär şo ýagdaýyny. Sebäbi içkinne mesele çözülen o. Prezident çözen o. Diýmek näme etmeli? Ardyny dünýä ýaý etmeli. Olam köpçülik bolanna şo köçe çykylýar, şo hemme ýerde, hemme ýurtlarda da şeýle şol. Köçe çykylýar, köçe çykyp ýaý edilýär. Şo döwletiň häkimetleri işini başaranok, şo işten gittin, bir de başga häkimet gerek, bir de başga döwlet dolandyrýan adamlar gerek, bir de iş gerek, bir de aýlyk günlük gerek diýip şonu aýtmany haky bar, hukugy bar halkyň. Şo da şu Türkmenistana gerek şolatlar. Halk öz azatlygy üçin görüşýäniň subut etmese, onu rejim ýurdu talamasyny dowam eder. Diňe şu sebäpden şu wagt içinde Türkmen rejimi saklanyp gelýär. Birak Taliban we Awganistan barada. Dogrusyny aýtsak şol ýurduň şerhet ýaka bölgelerindäki welaýatlarda millionlarça türkmen ýaşaýar. Şonuň üçin şol territoriýa Awganistan, Türkistan diýilýär. We şu wagt içinde häkimetler bu ýerde ýaşaýan halkyň ykbalyna hiç üns bermedi. Ol ýerde mektep, hastahana we beýleki sosial organlary işlemýär. Şonuň üçin biziň Awganistana ýaşaýan türkmen doganlarymyz kösenýär. Olaryň üstüne Taliban çolup elindäki malyny we emlegini talýar. Şu sebäpden yerli ýerden türkmen ýigitleri atryat bolup halky duşmandan gorýarlar. Soňky 30 ýylyň içinde Türkmenistan häkimeti Awganistandaky doganlarymyza hiç bir ýeterlik kömek etmedi. Ýöne göz boýaçylyk edýärler, napamy doğru uro diýerler, ýa şoňa meňdeşler doğru diýerler, olam ýorla çüýrýärmi, akýan berilisi ýok, ýa Taliban alýamy. Her ýyl amderýa joşup birnäçe maşgala öwdarsyz alýar. Emma iki tarapyň häkimetde türkmenlere kömek etmedi. Indi Taliban Türkmenistana çözermi? Soraw. Diýen jogaby soraw, olar öz başda çözmez. Eger diktator Berdimuhammedow agalaryndan goşadyrnak içinde agalaryndan haýyş eden wagtynda çözer. Bu näme gerek? Berdimuhammedow häkimeti eline